Şu günler Aşgabat şäherinde howanyň temperaturasy gündizlerine -3, gijelerine -6 gradusa çenli ýetýär. Aýadly howanyň gelmegi bilen paýtagtyň käbir etrapçalarynda we mekteplerinde ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemediligi bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Sowuk mektep synplarynda okuwçylaryň ýyly egin eşikde oturmagyna ruhsat berilmeýär. Bu ýagdaýlaryň jekmejekleri barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 11 dekabrda Aşgabatdan habar berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä, soňky günlerde ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemediligi bilen bagly ýagdaýlar paýtagtyň Parahat 2/4 etrapçasyndaky 7-nji, 25-nji we 26-njy köp gatly jaýlarynda ýüze çykýar. Öýlerdäki ýyladyş ulgamlary we turbalar buğdyaly. Şol sebäpli öýüň içi de buğdyaly diýip bu jaýlaryň birinde ýaşaýan aşgabatlylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Şu günler Aşgabatda ýyladyş ulgamlary diňe köp gatly jaýlarda däl, eýse käbir mekteplerde şol sanda 60-njy orta mektepde hem kadaly işlemeýär. Synplardaky turbalar sowuk, synp otaglary hem gaty sowuk, çagalar üşeýärler diýip çagasy bu mektebe gatnaýan Aşgabatly ýaşaýjy anonimlik şertinde habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Muňa garamadan okuwçylaryň synp otaglarynda galyň egin eşikde oturmagyna ruhsat berilmeýär. Olardan klasslarda okuw formalarynyň üstünden geýen jemperlerini we paltolaryny çykaryp oturmak talap edilýär. Enatalaryň ençemesiniň aýtmagyna görä, mektep ýolbaşçylary we muallimler okuwçylaryň klasslarda yeňil egin eşik giýmeligi baradaky düzgüniň ýokardan talap edilýändigini aýdýarlar. Mektep müdiri daşarda howa sowuk, bu ýerde de sowuk, paltoda we penjekde oturmak gadagyn diýip aýdýar diýip Aşgabatly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Adatlyň habarçysynyň sözlerine görä, enatalar bu ýagdaýa özlerçe çykalyga tapyp çagalaryň mektep formalarynyň aşagyndan ýyly jemperleri geýindirip mektebe uğradýarlar. Ýöne bu hem çagalaryň üşemezligine o diýen kömek etmeýär. Synp otaglary aşa sowukdygy sebäpli çagalaryň okuw köýnekleriniň aşagyndan jemperleri geýdirseň de peýda etmeýär. Olar her gün mektepden öýe üşäp gelýärler diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Ýyladyş ulgamlary kadaly işlemeýän şu günlerde Parahat etrapçasyndaky köp gatly jaýlaryň golaýynda. Ýyladyş ulgamynyň geçýän ýerlerinde bejeriş işleri hem ýygyderli geçirilýär. Habarçynyň sözlerine görä, işçiler lyuklara günde bir näçe edek girip çykýarlar. Turbolaryň geçýän ýerlerini gazyp, gaýtadan asfalt düşeýärler. Ýöne heniz bu mesele bilen bagly hiç sat üýtgemeýär. Adatlyk radiosynyň baýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden we 60-njy mektepden goşmaça maglumat almak boýunça eden synanyşyklary häzirlikçe netije bermedi. Türkmenistanyň şäherlerinde köp gatly ýaşaýyş jaýlary we mektepler köplenç merkezleşdirilen ýyladyş ulgamy arkaly ýyladylýar. Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýurtda ýaşaýyş jaýlarynyň, mektepleriň we çagalary baglarynyň ýyladyş ulgamlaryny awatlamak barada ýurt ýolbaşçylaryna sentýabryň başyndan bäri ençeme gedek tawşyryk berdi. Döwlet baştutany bu baradaky tawşyrygyny her ýylyň güz paslynda tekrarlaýar. Muňa garamadan Adatlyk radiosu gyş aýlarynda ýurtda ýyladyş ulgamlarynyň kadaly işlemeýändigi, şeýle-de çetki sebitleriň şol sanda şäher ýaşaýjylarynyň toguksyz we gazsyz kösenýändigi barada ýylyň-ýylyna habar berip gelýär. Köp adamlar ýyladyş üçin plit sistemalary, elektrik ýa-da gaz peçleri ulanýarlar. Şu aýyň başynda Adatlyň Lewapdaky habarçysy sowuk howanyň başlanmagy bilen Darganaty, Dänew, Kerki, Farab, Saýat etraplarynda ýangyn we gazdan zäherlenmek ýaly betbagçylyklaryň ýygy-ýygydan ýüze çykýandygyny habar berdi. Türkmen häkimetleri bu problemalary açaçan boyun almaýarlar. Resmi medeniýetde hem ilatyň ýüzbeýiz bolýan kynçylykları we munyň sebäpleri barada mesele gozgalmaýar.